Hoş geldiniz. Bärdeki efir kaydedilýär watandaşlar käwagt YouTube'da paýlaşylýar. Şonuň üçin saçlary toplap oturmaly bu efirde. YouTube'daky watandaşlarymyz sögýärler maňa. Saçyňy toplasaň bolýar Azat diýip. Misafir açdym. Efiri paýlaşaly da gelenler hemmesi paýlaşyp goýbersin efiri. Bir te ýylap aldym özüme geldim nawerno. Ýene men geldim. Hoş geldiňiz. Ýaňky kitap bara profildäki insan nedir gerek şonuň ady? Kima bu? Kibar hyrsyz. Şu kitaby okadym men. Gelseňiz şu kitap barada biraz diskussiýa edeli-dä. Bu ýyl aldap geçirediler. Gynansak-da mana 2000 e, sentýabr 2021 sentýabra çenli ýollar ýapyk diýip geldi eýýäm. Menem okadym keş. Serýoznymy? Ýaman zor kitap eýjesini. Salam Gel. aleyküm. Aleýkum salam. Hoş geldiň Baýmur. Hoş bulduk. Meşhur Dursoltan. Nasılsın? Estağfurullah. İyi Estağfurullah. misin? Seni rahatsız eden ne? Sesindeki o rahatsızlık ne Baymur anlamadım. Rahatsızlık derken? Anlamadım ki meşhur Dursoltan. Çekirtgen gel biraz Yo. soňrak çytlasaň ýagşy bolardy. Bir de kötü bir şey Aa, mi son dedim aydan sana? soň okamaya başladım. Nasamdel efsane Alo. kitap. Oh, Sesle mi analiz yapıyorsun sen? конечно, adam sesin tonunda Ne? bir many bolady ya. Yo. Öyle bir mani senden Nasıl eşittim bu insan? kadar. Merhaba, teşekkür ederiz katıldığınız için. Bay bay. Bay bay Kim olan? Vatandaşlar efiri paylaşıp goýberiň ki täze gelenler hemmäňiz. Baýmur hoş geldiň. Hoş bulduk. Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkürler. Dinliyoruz seni. Birazcık agresifsin kardeşim. Yo öyle değilim. Ben soru sordum Öyle sadece öyle. sana. Öyle öyle ne bileyim. Sanki tanıyormuşsun gibi beni. Tanıyor musun beni? Tanıyorum tabii ki Ali, dinliyorum. selamun aleyküm. Leonardo hoş geldin. Nel ýagdaýlar? Hoş bulduk. Nähili gowmysyňyz, sag-aman otyrmysyňyz? Otyrys hawa Hudaýa şükür sen näli? E şükür Hudaýa. Ýörüs işläp. Näme täzelik? Ýaňky aý täzelik ýörüs işläp näme bolsun. Ýaňky Dusýa bir zat sorajakdym-da meň pasportym tork gelýärdi. Indi ýedinji aýyň 21-ine gutarýar. Indi men giriş çykyş ýapjak-da indi şu tapan tupanymy giriş çykyşa gitjek bolýardy. Barmy ýokmy şu giriş çykyş? Köpüsi bar diýýär, köpüsi ýok diýýär. Giriş çykyş başga ýurtlara bar. Sen Türkmenistana gitjekmi? Ýok men Bir dakika men ne diyor bu lan? başga ýurda barkaçjak. Loto Başga bir. ýurda gidip gelip bileseň. Ses tonun üt, ütget. Ýa indi kimlik almak Ses üçin-de. tonun ütget Howa şoňa ýok diyor. gidip bar başga ýurda gidip Ha, gelip bileseň. öyle mi? No bilen adam bilen zat et. Sen Swýazywat et aydan Leonardo. son okumaya başladın. Ýok men özüm düşünýän Selam dokumentden aleyküm zatdan düşünýän. kardeşim. Türkiýe gelip Baş men hiç şirkete ýollar başlyk açyk bolamok. häzir. Baýmury kim bloklady men düşünmedim. Baýmury kim bloklady? Eşitýäňmi Dursun? Ow ow. Ýaňa ýaňa internete girdim Google'da Ruhnama kitaby tapdym na. Ruhnamany okadym. Içinde türkmenleriň gelip çykyşy barada ýazylandy. Aýdyp beräýme. 400 429-njy ýylda Seljuklar eýýäm döräp başlapdyr. Mhm. 429-njy Türkmeniň diýe 5000 ýyllyk taryhy bar diýe. Nä Mhm. diýen beg, begleri bar diýe türkmeniň begleri. Mhm. Şonlar gan döküpdir bir topar ýerde bir topar ýerleri basyp alypdyr biziň türkmenler. Biziň şeýdip ýaşamazym şeýdip ýaşamalamy üçin ýa näme üçin şeýdipdirler bular bara. Indi häzirki döwre seret, öňki döwre seret. Häzir onuň ýaly mertler galdymyka, Baýmur? Seň pikiriňçe? Aý, Häzir häzir oň ýalak geplemän gorkýar mertler. adamlar. Häzir oň ýalak ýekde seýrek. Indi bäş Salam. bolmak deň däldir. Mert ýigitlerem kändir. Göze görünmeýär ýöne olar. Dogry. Dogry. Ýöne öňküler öňküler öňki türkmenler hiç zatdan çekinmez. Hiç zatdan gorkmaz bolanlar. Hiç zatdan çekinme diýeňde seret ýollar ýapyk. Ýene näçe garaşmaly? 2 ýyl ýapsa 2 ýyl Hmm. garaşmalymy? Görünmejek Aý, bolup. o. E indi näme türkmen ezilip öwrenen bileňmi? Haçan çenli ezilip ýörýär? Menem Haçan bir şoňa göz haýran. bir adam bir göz görkezip ölsem öleýin diýip, ýaňky öňe çykyp bir ölüp şeýdip, ine menden soň şeýtjek barmy diýip, bir podwig görkezmeli-de biri. Hökman biri Bilýäňmi? ölmeli-de. Bilýäňmi etjek Ölýär biri zatlaryny men onsoň. saňa öňünden aýdaýyn. Öňünden aýdaýyn. Seret, men naprimer, deportasion lagere düşen wagtym özüni aldyrdy, özi günäkär, aldaýa, düşenok, bileň. Ölseýem adamlar Hmm. ýamanlamak üçin bir bahana tapýarlar. Düşündiňmi? Şonuň ýaly bir döwürde ýaşaýas häzir. Gynanýan, dogrymy Aýtma, aýtsam. aýtma. Aý menem şu wagt tupikde galdym bara. Gazagystana göçsemmika yzyma diýýän ýa Türkmenistanda ýaşasammyka diýýän. Meň bir tarapym gazakda. Düşünýän. Gazagystanda Graždanstwo da alyp şo bir bilýäňmi mesele. aňyrdan? Bez problem mamam gazak a meň. Hmm. Indi görersiň-dä öz gelejek saňa gerek. Owo. Aý ýöne men Türkmenistana baryp meň aňyrda diplomym bar. Diplom bolsa men şu ýerde işläp ýörün şu wagt. Iş ýok öý tarapda. Näme Türkmenistanda ugruň men näme öz näme geljegim okadyň sen? tehnikum gutardym men Daşoguzda. Hmm. Düşündim. İyi diplom diplom nerede? Boşu boşuna duran gerek. Hiç kanaka peýdasy ýok. Diplom Aý bardym iş sorap. Tanyş bilişdenem bardym. Aý garaz soraýarlar. Sorandan berjek bolýan şondadam soň girip oturmadym-da. Ýaňky näme o ýaş kadr bolansoň sokraşeniýa düşürýärler. Öňki garrylar işleýär, ýaşlar sokraşeniýa düşürýär. Soň Hawa. näme peýdasy bar? Bir topar pul berip, işe girip, ondanam ödäp bilmeň-de bereniňi hem. Häzir Bärde ýer näme sürjek iş? bolsaň, bärde men Antalýada rafting turda işleýän, rehber bolup işleýän. Aý, kande Git. ýagşy. Hmm. Meselem, şo işi Türkmenistanda edip bolanok millionarda. Turistlere Ýok, ýollar bärde. açsa, ine şunuň ýaly, naprimýer, seniň Ýok. etýän işiňi Türkmenistanda edip bolanokmy? Bolsadam almaýarlar. Men Balkanda şuň ýaly otellere aýlanyp, turizmde işlejek bolup zat gördüm. Men Balkanda kän işledim. E, näme üçin Men şu alanoklar? gullukdan gullukdan gelenem bäri diňe meýdanda gara zähmetde işläp ýörse, nirde bolsa, nirde pul tapmaly bolsa ýörüs. Näçe ýyldan bäri? Şu 2013-de gullukdan geldik, şondan bäri diňe daşary ýurtda Balkanda işledim, 3 ýyl öýe gelmän. Öýi remont etdik, maşyn aldyk, jaý aldyk, odam gitdi, onsoň bäri geldim işlemäne. Düşünýän. Indi şu galyň bizde türkmençilikde galyň ýygnamaly, ony muny toýadam kän çykýar. Şu toýuň pulunyň yzynda ýörüs bizem. Haçan öýleneris hadi. Öýlenden soň näme bolýar meselem? Ne pul topladyň, öýlendiň, Ýa soň öýl öýlenen soň aňyrsyny bärsini alyp çykyp bolýar-da. Mesele hemme adam şony Esli galava düşünmeli. rabot etýär. Kelle işleýän bolsa, erkek oglanda kelle işleýän bolsa lýuboý ýerde özüni alyp çykýandyr. Özüni Birazjyk alyp götüň çykýan gynamaly. mesele ýok, mesele Götüň ýok. gynamasaň bu dünýäde pul götüň gynamasaň bu dünýäde pul ýok. Ýene daşary ýurda çykmaly bolar Leonardo. Aý intek ýaş näme ýene gideris-de Rossiýa gideris Türkiýe gelmesegem. Ay işte Biliňden ýagdaý şonuň güýç ýaly. kuwwadyň gitmek. Gulçulyga dowam. Ýaşasyn gulçulyk. Meň bir bratym üstünden prikol tutýar-ow. Rab, rabota diýen söz diýýär, rab diýen sözden emele gelen diýýär. Men öz-özümi işleýän, ine men seret diýýär, men biznesmen diýýär. Men zat alyp satýan diýýär. Ol diýen hiç hili zatlary satýar-da, alyp satyjy-da emläkçi ýalak biri-de. Öý tarapda. Aýtfelem tapýar öz-ä. Şol aýtyp meň üstümden gülýär. Rabota diýen söz diýýär. Rabstwo diýen sözden emele gelen, rab diýe. Biriň podçinýonysy sen diýe. Gul ýalak bir zat diýe. Men hiç haçan birine podçinasy edip işlemeýin diýe. Dogry aýtýaň. Häzir Türkiýede ýören köp adamlaryň çagalary ölüp ýatyr, ene-atalary ölüp ýatyr. Meňem bar şoň ýalak tanyşlarym çykan, ýöne maalesef ýollar kapaly, gidip bilenok biçäreler. Jynazalaryna görnüp bilenoklar, gidip bilenoklar. Diňe posolstwaň adyndan gidýärler, ondam ýalbara-ýalbara. E näme diýerler meselem şu adamlar? Ne enesi, atasy, doganlary ölen adamlar näme diýerler? Aý, aý yzy ýarasyn, Allah güýç kuwwat bersin, sabyr et diýjekde başga näme diýeň? Boldumy? Ýok wapşe bir nägileligi bolanokmy şu adamlaryň hökümete? Aý bärde çykansyz ýagdaýda indi näme edip bilýärler? Posolstwa barýar, oçurda durýar, ýalbarýar, ýakarýar şeýdip gidäýmese. E ses çykarmaly, talap etmeli, siziň bärde munuň ýaly tutmaga hakyňyz ýok bizi diýmeli, enem atam öldi, meni Türkmenistana goýberiň diýmeli. Äý diýseň, türkmen dürtmeseň bilmez diýýärler-ä. Dürtýärlerem ses Şu wagt, çykanok. şu wagt, şu wagt bar-a dürtseňem bilenok-da türkmenler, dürtseňem bilenok-da. Dogry o-da. E näme, näme pikir edýäň, näme bolarka mundan soň? Aý, şu geçen ýyldan bäri aldap ýören bolsalar, ine aprelde, ine awgustdaça, ine sentýabrda şoňa gidip barýar. Hudaý bilýär haçan açylýar. Açyklama Saňa ýapdyrlar, aýyň on, aýyň 15-inden 2 ýyllyk pasport berip başlaýar diýip, pasolstwa. Sanki salkyn ýagşymy? Şükür ýagşy Çynmy eken şol? ses gandy. Dogry şo. Bolady normal eken. Ya ülke sana bir zat aýtayym mı? Senin senin ve ýene bekteleriniň men e, efirlerini köp göremen. Mhm. Haklyslar doğru. Senin e, Garsavada duran zatların doğru. Ben bunu özümüzün hem e, hemşerilerimize köpüsü bilen şunu sohbet eden vaxtlarımda e, köpüsü dedi ay eke sen çıkarsan o çıkmıydı ben çıkamam bu çıkmıydı. Ya birbirimize karamaka gerek yok. Kim çıkardı kim çıkmadı demeke bakanı yok. Eğer de hememiz çıkıp senin acışın tek bu pasosvanı başımıza giysek böyle paşa paşa dediler bize enjlanalarımızı. Hmm. Bir Azı birlik bokurdaklarına gerek. yapışsak böyle bokurdaklarına yapışsak. İmdat da Hmm. bağır paşa da bu oğluna hem atasına hem çıkardılar. Gerekli kuyruklarına hemmesine çıkardılar. Yeter Вот ki bile ine. boğazına yapışmalı. Вот Boğazına ine. yapıştın mı paşa paşa ederler. Ama bizimkilerde indi hani desem biraz gene bir duhum paçın. Yine mesela diyelim ki az bir miting etsen veya bir sesini çıkarsan yine senin hem bir azgına bir, yani ne doğru mu doğru mu bilinmem. Biraz ne storylarını işittim. Kabirlere biraz gene arkana split yemedikler. Bana uzatılan interesini. Ne sen hem özünü yolunda sen hem e, özünü zimlakların vatanın hakkında biraz gene bir çaban görkezesen elinden geldiği kadar. Hmm. Elinden geldiği kadar. Ama kabirler var bizimkilerden. Ha, bu köp yerde giremem. Ha, bu usser pusser denimeler var. Şu bizimkilere gep gep dediler. Böyle Doğru yola girecek bu sıra millet yanlıştırıp saptıracaklar. Fake. Bu Fake yanlış adam. zat. Bu yanlış zat. Erte bir gün erde bu yanlışlara kanıp gitsek, erte bir gün vatanımıza, yurdumuza, öyümüze girkizmediler lan. Doğru. Öyümüze girkizmediler. Geler Kitay'ı, ta Kitakazı Türkmenistan falan filanlar, Türkmenistan Kitay'a borçlu. Вот. Kitay'a borçlu. Erte bir gün bu Kitay toprağımızı elimizden alsalar, kanı şu ben göreyim de şu e, kritik hava edip yürüyenleri bir öyüne girebilir mi yok mu? Вот Öyüne Sewerni barabilir Koreýadan mi beter yok bolup mu? ýaşaýar. Sewerni Şunu Koreýa men şu wagt nädip aýdamam. ýaşaýar, şondan beter bolup Şunu ýaşaýarsyň. yiğidim, yiğidim şunu men hem aýdamam. Ee, Börde bizler bana bu gepi e, 4-5 yıl bundan ön benim ev sahibim aydandı. Bugün oturan derajdandı. Ev sahibim aydandı. Ali dedi, sizler eğer de burada birleşmesenizler, burada birleşip memleketinize gidip bu e, devletinizi devirmesenizler dedi, hiçbir bok olmaz dedi. Devam Bolmaýar, ederler. bolmaýar. Sağa soğanı çevirerler dedi. Çünkü burada yaş kızlarımız, hatınlarımız da şimdi benşisto, erkeklerimiz emez. Erkeklerimiz eşek işçiler, hak yemin işçiler, anının teri bilen işçiler. Hatın kızlarımızın hem, %70'i anının akı bilen işliydi. 30-y haram pul bilen kazanyp ýören populýarny bolup ýörediler bu ýerlerde. Yani käbirlerini imeýi widu, yani sözün sahibini tapady. Yani Hmm, özüne doğru. özüne alınmasınlar. Yani paradışlara meysa denme. Yani sahibin sahibini bulur. Ama eğer de hakikaten e, bir bolsak, bir dernek yine aç oturan bir testlerin bir Türkmencilikten bir kampanyanızda bir tep yiğit var, biz dar olarak bir yiğit var. Nuri, da da da. Akşam akşam Salam, hoş geldin. akşam girecek akşam girecek oldum beni e, almadılar. Yatacak Ha, ekenler beni razborka boldy. Yo, Razborka bitdi mi? Yo, ben Razborka'dan son katıldım вроде bu. Ha. Son yine aman mı kim o? E, yine birisi var. Onunla bir sohbet ettim. Ee, onunla sohbet etsem bu bana, hem işsiz men dedi. İş tap versem başladı bana problemalar börüm ağrıdı, börüm ağrıdı, şörüm ağrıdı, börüm ağrıdı. Aynı ben sana iş tap veremem dedim. Köşede kalamam desen yana öyüm var dedim. Öyümü alayım sen dedim. Gel iş karaş oturun desem. Bana başladı eğneşeyim, şunun bunun falan filan. Derdini, problemalarını hemmesini beni üstüme yükleyecek. Ya ben senin de derdini çözmeye gelmedim ki böyle. Вот именно. Ben hem seninki tek, ben hem seninki tek bir simyamı süreme için geldim. Elimden gelen çelim. Ben bir zimleme bir kömek edeyim de yani bir, elimden geldiği kadar bir kömek edeyim dedim. Ama bizimkilerin kebileri nankör. Buna nankör. Hakikaten Nahlebnik, nankör. nahlebnik, nahlebnik. Nahlebnik değil mi dunakaları? Spinagrız değil dunakaları. Hmm, brat, Döwür aýdan. 2010-da 2010-da Kara, zatda Kyrgyzstanda Kara, eşitdiňizmi? Rewolýusiýa. Nädip 2010'da aýaga galyp 2010'da nerede revolüsyon ki? Kyrgyzstanda bolan rewolýusiýa YouTube'a girip görüň, halky nädip agzy bir bolup aýaga galyp Özbekistan, prezidentiň Özbekistan bilen Kırgızistan mı? Yo yo Kyrgyzstanda bolup geçen prezidenti tagtda nädip aýrallygy barada. Ha, doğru. Bize hemen Şeýdip şundaki agzy bir bolup Kara ülke. Ee, eşek semresi e'sini depemiş. Bak bu kime kasat edip gepledi azı bilime. Nuş bu şunakan kritika ve de bilenler kö. Ben görötme. Sen kızın disiplinalarını menen görötme köpsünü. Eşidemen, kulak asama, e, okuma yorumları hem karıma kim nime dedi. Senin evde oturan işlerin pravilni. Ben seni поддерживаю. Sag Ben bol. inandım ben sana. Ben inandım ben sana. Желаю, жаждую даже. Desem, ben уже 13 yıldan beri burada, ben zıbe buradan уже. Evime gidersin be. Plmenniklerim benden уже gözümün önünden ösmin kette bolu gittiler. Dayı dayı dayıcım da böyle yaptılar. E menem göresim geldi de. Menem yurdumda ne bana bana özümün prezidenti bana yurdumda şer şarayatla yaradı berse. Ben böyle gezmeye gelettim bu Antalya turist bolup ya böyle İstanbul'a turist olmaya gelmeli adam yerinde bizlerin beçeler ya fırında ya mermerde ya yenen bir yerlerde ya yenen bir yerlerde kızlar kadınlar işte bir etler. Bu bizlere biraz yine ayıp olması gerekirken bizlerin başımızdakiler e, naborot bizleri ütüp başladılar. Bize buradan pul kovaramız. Oradakilere basa mal düşünmeyen bir mal, kostüm bürük giyen mal, zakonzadı düşünmeyen bir mal, geledi senden pul. Dolar dolu. Hayatında gördün mü şu 1000 doları, 2000 doları işlep gördün mü, tat gördün mü de biri soramıyor şulara. Вот именно. Eke hepdelik 1 Yani şu milyon dollar zatları gidermiş Türkmenistan'a berden tolka, Turçadan tolka. Iň az hasaplap görüňizmiz hepdelik. heptelik 1 gide milyon dolar gide. mı? Iň az 1 uýa. milyon değil. Ondanam Nokan kän niye ýörendir şunu o. canım benim hani plimennikleri bu beyefendinin plimennikleri Dubaylarda 12 bin dolarlık otellerde günlük otellerde saatler, brilliantlar, Fransızki, Şveytsarski saatler takbir ettiler. Kimin sırtından takbir ettiler? Senin benim sırtından takbir ettiler bunlar. Ya. Senin benim sırtından takdir etti bunlar. Nimemiş forması varmış, nimemiş pagonu varmış, nimemiş e, bunun yeğenin, enesinin yenen bir sülalesinin yenen birisi bir yerde oturtmuş da ona 1000 dolar vermeden ağzını açılmış da veya 5000 dolar vermesen işin görünmüş de yenen bir zat, yenen bir zat. E, bize kabilerini açsak, ey bana değmezler demiş, sıra şunu. Bana değmeyin ilan bin yaşasın doğru da ama bunu düşmana geçelim. Ama kaçan da senin özünün yurdunda, toprağında, vatanında, senin özünün öz yurdunda sen rahat edebilmeyecek bolsan, ya böyle bal versen ne yazar? Şo Bal dogry da. versen ne yazar? Dogry. Öz ýurdumyzda şurdaki tek spokojny ýaşap Dogry, bilimiz dogry. aleke. Ön, Göremezdim. ön keyif ön keyif edip yürüttük mesela şkoldan çıktık, pembeçilerden toplandık. Ama. Kim napitka aldy, kim arak aldy, kim piwo aldy, yedik, içdik, diskoteka hez ettik, kızlar mızlar aylandık, zat ettik. Normal. Ama öz yurdunda. Bak öz yurdunda. Ama hazır böyle Hazır son etjek bol bratok. Hazır etjek bol son bratok. Kellende dert işleyin, tapın, öyüme beçiler, öyümü remont edin, birinden kem olmayın, toy edin, şu edin, bu edin. He, doğru senin aydışın. O, Ena bunu iç, içenini görse ştraf. Ağzında, ağzında issi çıktı ştraf. Ben bıraktım kazat yoktu. Bu ağzından geldi, issi geldi ştraf, buna kazat yoktu. Hemen Hazır doğru. eke Armadan adamlar yaptı, ses çıkarmadı ki. Sıçma dese sıçmadılar. Geçire sizi выражение. Xuday var. Doğru, doğru gapıyorsun. Yok ben çekinmem. Ben ucu göre göre işte işte benim gözlerim kulaklarım acından doldu. Hiç çekinmene gerek yok. Hiç çekinme. Rahat rahat. Kakana Halk yüz gel. maslahatda bileňizmi? Russiýa. Halk maslahatda ýaşlary pampers giydirip goýuň, oňa näme diýjek? Şonu ayt da. Özem Pampers var giýip ama oturyň halk maslahatda. kanunu bozup Şişman şu oldu yere adamlar. geldi. Mesela meclisin başına geldi oradan kanunu bozup şona çepek çalıp alkışlap oturar. Şonca adam kanunu bozdu. Ahalı kanunu Ya bu bozdu. ya bu adam e, o aksakkal diyen adamların var ya bu aksakkal diyenlerin o görkezediler ya meclisteki donda o sakallar 2,5 metrelik böyle adamlar var ya. E, bunların Hmm. hemmesi Hanka Glot. Şimdi ya Naşakur ya Hanka Glot. Ya da olmasa ya da olmasa öylerine pul zat kovaradılar. Hani ellerine pul verediler ve 5 bin 6 bin yani ölme şem ölme hesap ederdiler. Sonra bunlar hem olsa nimemiş halk maslahatı. Aa çepek çaladılar. Doğru doğru. Ee, Kurban kulağa. Hepsi yok. Başka ise. Ama e, halk Mehribanımız, meselede. arkadağımız dediler eke. Kurban ağayım yok. Ben, ben yine şu Yaşlı. nimeni YouTube'da ya TikTok'ta göremem nimeleri. Bak bu eğilip eğilip salam verede bu generallar minerallar Bile bir uyalaman, bile çünkü bördem görediler ya bu zatları. Türkiye'den görediler ya bu zatları. Hmm. Hmm. Bir uyalaman. Ene men turizmde işleýän brat. Bir minut. Hem de bak, Bir hem minut de ben brat. sana, Ine ben de ben sana dedim mi? Kimse Leonardo mu, DiCaprio mu, kimse Leonardo ne? var. Yo Ha, Leonardo. baksana. Hazır. Men turizmde Yüzünü, işleýän, Hadi. maňa ine ruslar gelip aýdy. Abi bir dakika canım iken, bir dakika canım iken. Artık bak, yine şu kız min gezek ayttı. Min gezek ayttı sen, sen liçni. Ben senin nimelerini gördüm ifirlerini. Ya yüzünüzü açıp gepleşin artık. Ya nime bundan korkup, anasını emir memir nokta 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 nokta. brat bizde svet svet zat bizde. Yok o Ben yüzü vereyim Men sana. turizmde açan işleýän ha. peki. Kusura Leonardo bakma. yüzü açık o. Ben bilen köp efire Açayım koşuldum. mı Arkayım bolmasa? bol verin. Ova. Ya ben anako ya ben anakonda tek arkayım. Ben inan ki vallahi hani görmeyen Men bir şey gorkmaýan. kalmadı. Men men bir Hudaýdan gorkýan brat. Ha, Men bir Hudaýdan gorkýan. Malades, malades ülkecem. Doğru. Ne indi ben sana şunu aytayım. Ine bir minut Gel men sözüm aýdaýyn. sana bir iki iki Bir bir minut sözüm aýdaýyn brat. bir, bir saniye dur da ülke. Ben sana bir Ine men turizmde işleýän. ya ülke bu dış politikalar azı koy. Tamam turizm. Ha, ayt ayt brat. Öyle ülke. Bizler Ayt ayt sen. bizler eğer de bizler eğer de bir de ağzı bir bolmazsak birbirimize karşı e, saygılı bolup, e, уважительно gepleşip, öğrenip, birbirimize meyirli bolup, birbirimize yani meymançılığa çağırıp, gelip, gidip, o eke ükeliği Doğru. bilsek, biziliğimizi bilsek, hani yiyen yerimize sıçmasak, o içenden son bu kadar edip, parot edip yürümesek, akuratna akuratna oturup durup yürüsek böyle, inan bize böyle ağzı birlikimizi bir kazanamız. Çünkü bizler eğer de böyle ağzı bir olmasak, bu Türkler bize hakkımızda şunu dediler mesela. Ben yani köp yerde bilemem. Eslerden bir cacık çıkmaz dedi mesela. Çünkü Hmm. ulan görenleri var. Ulan görenleri var. Çünkü avtobusta görsen lan lan sakız şeyle yürüyen çırıklar nerede? O, nauşnik takıp uklap yürüyenler nerede? Özünü akşamki o, yanlış düşünmeyin sözüm eli dışında. Akşamki Tülen kolhozda Ketmen'den kaçıp gelen böyle gelip nauşnik takıp yürüyen özçeli VPN edip yürüyen yani görmeyen tek. Biraz yine biz atlar gördüğünüzden mi yani gördü mü? Biraz yine bir hani peslirak boluş gerek. Biraz yine bir alttan alış gerek. Уважительный boluş gerek. Hani aytacakım şu eğer de bize böyle birbirimize bulardan hatta biraz yine bulardan ibret almazsak bizlerden harbiden bir bok çıkmaz ha. Doğru. Harbiden bir bok çıkmaz. Kara, çünkü Doğru ben doğru. benim yaşayan kontinentimde e, Türkler arasında dostları göremen ortamlarda olduğunda Ma bu bir bir bilen nime dediler? Şokumu mu dediler? Sen töleme men töleymen. Sen töleme men töleymen. Ýagdaýy Senin pulun bar çıkmasın men töleymen. Возможности bar bizeňkiler 1800-den iki ýarym, üç milliardan köp aýlyk almady ki. Kandy sen töleme men Ya, töleýin diýsinler. Öz gününi Minler, görmeýän minler, zordan ýetedi. Minlerden ben bahsetmedim güzelim. Minlerden ben bahsetmedim. 1000 TL'lik tabii ki hani 1000 2000 vazgeçsin yetmese tamam. Ben o Müsra usunmadan bahsetmedim. Çykyp şony Bak ede duran adam az ben Aleke, çykyp ede duran az. Sosyalleşmek, dost ýaryn çagyrmak, kafede oturmak, bir zadyň üstüne bir gürrüň etmek, bir ýurt barada, maşgala barada ýok ki az almak zatlar. eğer de e, kendi desen eğer de her kim yüzüne dürüst davransa her kim yüzüne karşı dürüst davransa hem kim dürüst oladı. Hem kim yüzüne karşı dürüst davranır. Mesela diyelim ki ben seni çağırdım öyüme. Tamam. Tamam mı? Mesela, mesela öyüme çağırdım. Ben seni öyümde ağırladım. Ee, akurat seni provajı da ettim. Veya olmasa taksini çağırdım. Ama abi falan adrese bacımı gönder. Veya ilet. Leonardo bir min çykyp Ulaştır. dursana, Oguzhan alaýyn-da başla geleýin diýip otyr. Bolýa bolýa. Häzirkä Şimdi Ýagşy ýagşy getiresiň. salam aýdýaryn. Hı, sag ol her Leonardo. kim eğer her kim üke Allah'a emanet ol canım üke. Her kim eğer de e, özünü özünü e, terbiyesini bozmadan, ahlakını bozmadan her kim akurat davransa birbirine karşı şimdi mi? Gül ala Ali gülistan Özbek. olur. Assalamu Oguzhan aleýkum. salam, hoş geldiň. Aleyküm selam. Ali Özbek bir mun bir mun çykmaňa söz bersene gaýrat et. Bolýa. Tabii ki ne demek? Men efirdakileň baryna ýüzlenesim gelýär-de şu ýaňky mejlisdäki ýaşulular zat diýýäňiz-ä. Hı. Bir, bir zady gowy belläň, doglamyzda azan aýtmak üçin molla çagyrýas. Sünnet edilemizde molla çagyrýas. Öýlenemizde nika üçin molla çagyrýas. Ýogalamyzda jynaza üçin molla çagyrýas. Hemme namazlylary bir aýakdan sürmäň gaýrat ediň. Namaz Indi gepi bir zat çykanyň-a bärden. Ýok Namaz ýok ýaňky namaz zat Dürsoltan agzyndan Dürsol çykany bar Dürsoltan o zat Dürsol nätdiň-aý? Ya Dürsol dur bir de Dürsoltan ýekeje bir mun ýaňky dur derdini me, bitirsin. me, mejlise baran ýaşulular bar-a. Baba. Şolaň bir ýaşulularyň arasynda şolaň biriniň aglap arz edenini men lişne şaýat boldum-da, näme diýýär diý Dürsoltan. Aý şuňa sen ýaşulular maslahatyna gitmeli diýdiler, ony bor diýip gitdim. Bardym şeýle bir haram zatlara menem goltgy bolup razylaşmaly boldum. Mejbury Indi nädip şo taýdan gaýtjagymy bilemok, diýip aglaýar. Men gitjekgä diýdim, mon onda ogluň, gyzyň işden çykar, ugražat etdiler diýýär-de. Olaň hemmesi bir aýakdan sürmän, köpüsi mejbury şo taýda bolýar, düşünýäňizmi? Onsoň oňa maslahat berdiler. Oňa maslahat berdiler, sen ýaramok diý, bolnisa gir, eýt, beýt, gaýt, şo zatlara sen häzir şaýat bolup, el çarpyp goltgy berýäň, ahyrýetde senem jogaba çekiljeksiň diýdiler-de. Şoň üçin men indi haýyş etýän, hemme namazlyny, şo taýdaky hemme ýaşulyny bir aýakdan sürmäň, köpüsi begenip barýa, köpüsi mejbury, uje bir baransoň gaýdybilenok, düşünýäňizmi? Dogry, dogry, bak indi Oguz. Oguzmy öz adyň ýoksa tam liçkaňda Oguz, Oguzmy? Oguz, Oguz, liçkada-da Oguz. Oguz, e, gara men başda hem oňa aýtdym. Meniň gepim eýesini tapady. Gepim yani özüne çeken adam yani doğru mesela kany desem kany sana primer getirsem doğru bolady. Yanlış adam yanlışını çekerdi. Doğru adam doğrusunu çekerdi. Düşündün mü? Ee, gepim eýesini tapady. Men indi hemmesini de değenim, kastedenim yok öyle. Köpüsü dedim hani. Köpüsü. Doğru. Kimisi vunujdyonlu bolup giderdi mecburi şekilde. Kimisi padogrozu giderdir ondur. Doğru. No. Şu kaçılığın, şu kaçılığın içinde hem var. Aslanlı. Eğer de e, bak güreşmek gerek. Bak bu kız çok kız. Bak ne yaşında sen ülke? Sen ne yaşında? Prost da. Bak 30 yaşındaki Oğuz bak 30 yaşındaki kız bak 30 yaşındaki kız yine bitti yine bitti genç bitesi vardı. O, şu kız o yiğit bilen bitti yiğiden var. Şu genç kızlarımız şu genç kızlarımız hareket edip yürüyen bir şekilde bir çırpınıp yürüyen Kıbrıs'taki vatandaşlarımız çırpınıp yürüyen. Bizlerinkiler burada bolşinstvo Stambulda, bolşinstvo Stambulda bolup, men bitte adamyň e, Kıbrıs'taki çıkanın adamyň bir e, gepi adında, o videosu hem duran bende şunun videosu duran telefonumda. Ya yetmedi mi alislere bunda oturuşlarınız, illaki sizlere bile şerefinize, namusunuza mı dokunmaları gerek? Yetmedi mi? Ar namusunuz varsa çıkınlar artık da. Şunu bir canından doyup gepledi. İnanın şunun aydan vaxtlarında, inan ki mene mene şunu kışkırıp yürüdüm ben özümüzlere, yani toplanışan vaxtlarımızda öyle. Ya ben bir yere baranımda aydattım tez skor öyümüze bara bilimiz bu boluşta. Davay ağzı bir bol aldı yamakla. Ay Türkmenler mi danayvanlar huda büryenler mi boldu? Aydanlarının hem kabirlerini vurdum. Uranım mı Ali oldu? Özbek. Ali Bir dakika. Özbek. Dur bir dakika Oğuz ben seni işittim. Ben senin derdini işittim Doğan. Bakın eğer de bütün gep hemme gep ağzı birlikte eğer de ağzı bir bolsak bu mermer ploşidini başına yıkıp oladı. Dogry aýtýaň. Diňle Özü ne bu? şu Özü ne bu Ana bunun? Mramorny ploşidden başka nimesi var? Adamlar hazır bak bütün maladoylar, bütün maladoylar 30, 40, 50 falan yani 25 maladojlar da aslında hemmesi böyle. Orada çok kıslariklar, mamalar, ilk kiçkine beçeler var orada. Az orada gençler az. Böyle birinci splaçonlu bolu böyle bir gitsek hücum etsek kapıları yırtıp yıkıp darmaduman etsek bu bir simyası var onun yani bir simyası var bir vıyobisi bir plmenligi var oğlu var bu Vipendrüs'e de bilen kim bunlar? Berek berekella Bu halk diňle Ali Ali Özbek. ha, bu halk bu halkın önünde bu vıyobisi bilen tam bu, yani bu pulları saç bilen toylardaki plmenlikleri zatları nime bunları? Eğer de bu halkın gazabını, kaharını, sinirini görse bunun polisleri hem dahi, askerleri hem dahi kömek etmedi. Çünkü asker polisler hem bunların bu davlenalarından zayıf oldular уже. Bunlar hem уже zayıf. Просто mecburdur bunlar. Bir iskra gerek. Bir iskra bolsa biri. Bir iskra Dogry bolsa aýtýaň. halk Dogry aýtýaň Ali göterir. Özbek Aka diňle. kanakan iskra gerek sizin fikrinizce. Iskra diyeninizi kande düşünsem bolady. Derdimi dökeyim mi? Hı hı. Bir mut mena çykjak Ali Ali Özbek bir mut ýekeje mut çykjak häzir Şuňa diňle. çyksyn owuzda ýene Şu goşuljak biri barşan Te- alaýyp Tenki bizler Ali da Özbek. daş Ali buralar bir bir mut bir Sultan Ali Özbek. Şu seňki ýaly içi ýanyp duran oglan aňyrda ýaman kän ýöne köpüsi bara kanuny bilenok, talap edenok, arkasynda hiç durmaz öýdüp ýaýdanyp bören oglan gaty kän men gaty köpüsini tanaýan. Inşallah İçeride ýuwaş hem köp, ýuwaş içeride Hawa hem şona köprüsü şo var. İçeride hem şo köprüsü var. Bunları men boşaltmak gerek. İçeride hem köprüsü var. Вот именно ol aka diňle şolary diň tapmaly da. Diňle ýöne Ali, Ali Özbek, diňle bir zat diňle häzir meselem sen sen Ben seni eşidemem. Eğer de senin ayça geplerin beni tahmin edecekse ben seni eşidemem. Ama ben inandım ben sana bir gün patlıma. Ben az aydan bana ayça gepim. Yine sen az sordun ama kız. İskra kanakan iskra gerek. Ben iskra ne maydı bileme. Kanakan iskra bilen hani doğrula boladı. Ben bunu yemedi bileme. Da hani bizenin Karan efirde Mert'in efirde aka düşünersiz ha bizler burada lişni gürrüň etsek erte işi kakçaklarına bizlerin adresimiz, telefon nomerimiz eğer bularda barlığını ve e, sizin ayçak nepravильно birde gepiniz bizlere minus bolacağını bizler şoň üçin kanundan çykdy saklajak bolýan. hareket etmeli. Şu zatları bir göz önünde alıp düşündürseniz yaxşı bolardy maňa. No ben sizi düşün, düşünemem ben sizi. Köp. Siz normal düşündürün bana. Ali Özbek sen şu wagt diýjek zatlaryňy bilýän o zatlar agdadyň soň programma tersine ulanýarlar. Ine şuň ýaly Allah. olaram terrorist, terrorist şo şo zatlara derler. Ondan olsa tamam o zaman alternatifini yolu var. Alternatifini yolu var. Alternatifini yolu bu. Şu e, derneğiniz nerede? Ben şu derneğinize Kadıköy'de. varayım da. Barın aka, barın erte barın açık. Voskresenye mişil daje. Pitch House'u bilesin Kadıköy'deki. İkide üçte var orada karşısında. Şu ya, hemmesi bir yerde paçtı işte nime öküze yetminke köçe, köşeden metrobüsten düşersen köşeden gider size öküz tarafa. Şu öküze yetminke pitch house'lar var bilseniz. Şu yanda buraya. Metrobüsten düşün. En son zatta durakta metrobüsten düşün. Ben size nomer veremem. Buradan Gorsan'ın Men nomeri çykýan kimde başga birini bolsa. alay. Ova, hoş Oza köp sağ olun goşlanız için. İliman Aliçka'dan yazın ki ben zat edemem size. Nomerini veremem. Nury aganyň Geliň derneýe köp zat efirde gepleşip bolmady. Dernekde maslahatlaşsak ýagşy bolady. Salam. Bagla bağlantı kesildi gitti. Men köp zatlar eşitmeyin kaldım. Bağlantı gitti ha. Ziyan yok, ziyan yok. Vallahi bağlan bağlantı gitti. Men sesini eşitmem yok. Ağzın hareketlerine oturan ses gelen yok. Mene gittim buradan pahodu. Bağlantı koptu hesabı. Kara e, alternatif yolu şu. E, Doğan hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak e, Üke bunun alternatif yolu senin şu derneğin bolsa tamam zonaklaşalı görüşeli kanın bolsa bilinme. Artık na samом деле da artık aşıyor da уже yetti artık da yeter. Doymadılar mı ya bu Türkiye'nin balından, mercimekinden, baklavasından doymadılar mı artık üzümüzün yurdumuza inşaat edelim bu baklavaları. Özümüzün yurdumuzdan fırsatları elde edelim. Böyle böyle Karaoju köprüsüne inşaat sektöründe, inşaat sektöründe Farabskiler var, Çarjovskiler var, iş edebilecek adamlar var. Ama özümüzün yurdumuzda köyüne cayları yıkıp nahrında, yıkıp tazasını kurabilme şanslarımız var. Mühendis desen mühendis var, doktor desen doktor var, inşaat sektörü desen inşaat sektörü var. Neme desen var. Bütün iş e, iş strukturasını bizlerden kurup boladı. Bizlerden zatları rivajlandırıp boladı. Peki istediğimiz ee, fabrikanı açıp 10 yıl, bak 10 yıl bak 10 yıl şu günden hesaplasan 10 yılın içinde Türkmenistan'ı Dubai'ye çevir boladı. Çiçek etse boladı. Dubai'da çiçek. Dubai da bizim yanımızda oynamıyor. Dubai. Men yani Dubai 60 yıl ön Dubai nimetti, hazır nime. Çöllük beduyunlar tarafı. Çöllüktü beduyunlar da azı karakanı. Hmm. Yur, dünyanın bütün çıtırları örde, son modeller arabalar örde, hani ucu litayüşü politsiyski maşınlar örde. Amerika'da yok bile Dubai'de var. Menden Amerika'da yok Dubai'de var. Ya bizlerin nimemizken bu Dubai sadece sadece bir petrolda. Bizlerde 5-6 ta zenginliğimiz var la 5-6 ta. Ha, Bizler nimemiz kem adamlarımız aktif nemez eken adamlar nimş etseniz hem aydyşyňyz tek oturupdy. İskra dedin ya sen iskra. İskra dedin ya. Hı hı. Bak özgürlük özgürlük bedel ister güzelim. Özgürlük bedel ister. Evet, öyle. Bir boluş gerek bak bir boluş gerek. Emmese ünlü boladı. Nasılsın? Emmese tura ünlü boladı. Hoş geldiniz. Yine Haydi verin geçeceğiz sizi hem işteli. Haydi verin. Hoş bulduk. salam olsun fotoğraflı kardeşlerimize. Ya, ya Aleyküm epey, selam. epey ağladın da şey yaptım ya. Ne ağlama ya. Belli etme onu. Ay do dolan aydınlatmadan Duygular ya. Bir iki günden уже день рождения bolady. Şu 10 yıldan beri уже düşüne şu günü bilen şonu pikirlendim. 10 yılın prosto gitti gitti. Всё. Ömrünün en yaxşı günleri. Oturup pikirlenen sen Rozmura sen kime de Birazcık olalım. Kime de oturuyorsun? Hareket Var mı edelim. zaten? On, onların onların eline koz vermedim ben. Ay Bu işleri artık nasıl yürütüyorsun? Doğru Sen daha ya. iyi biliyorsun. Sen de daha iyi biliyorsun. Ya makara e, ma- moderatör. Moderatör ne mi? Moderator. Moderatör. Ee, size nem deyip yüzdense Administratör. bolar. Administratör mı ne mi bu? Poetik. Poetik yapma. Kim? Ya Murat değil de Murat da. Murat. Sen Murat mısın? Ya şey diyecektim. Evet. Eee Dur Sultan, seninle bir söyleyiş yapalım diyorum. Haftaya. Cumartesi günü. Olur. Söyleyiş yapalım. Tamam mı? Ee, Tamam. Cumartesi günü ya da pazar günü olur. Sadece iki kişi başka kişi almayacaksın. Hani Bir dakika, şey bir yaparız dakika, bir sonra dakika. öderiz Dur, dur. vesaire. 406 Ha, migrasyon hiç işgäri yapalım. Gepleşemiz detaylarını. Hayma. Millet Ördekara e, Üzeyir Üzeyir 406 migrasyon işgäri men gowy gowy tanayan. onlar. Ne demek bu? Kim kim demedi tam düşünmedim. Yani ki Ne kendi migrasyon işgäri de vardı oturuptu. Ha. Migrasiýa, ey migrasiýa Ha, işgäri. bana mı? Dur dur dur. Dur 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 sana dur. Bir dakika dur sana. Ey migrasiýa işgäri. Ey, bir çıksana sen şöyle bir migrasiýa işgäri mi sen kimsen öyle. Alsana yayına şunu ya. Migrasiýa işgäri bolsaň bile vatandaşlaryňa bir kömek eter bile. Migrasiýa işgäri de bile puga edecek bolsam ya yok bayzanı bile. Migrasiýa işgäri, migrasiýa işgäri bile. Ya nime bula puga edecek bolsam mesela. Men kulini söz koydum işte. Migrasiýa men falan men filan men. E kim bolsaň bol da konце концов ara. Doğru. Ya заебали уже на самом деле, да, блядь. Aka söýmäň, söýmäň, söýmäň aka. Yani çıldırtadılar da bile men migrasiýa, sen migrasiýa. Migrasiýa bolsaň bolupsan da. Gel naborot burada halkına kömek et. Halkın nimşe bilenine ona bir kara. Senin işin migrasiýa bolsa, senin işin halkının bezopasnysını korumak senin işin. Senin halkına bile vazifen halkına karamak, kolaylıkları yaraştırmak. Yani bu kimin oturma izni yok mu, kimin dokumentleri bisparatka mı? Bunları sen git hani Türkiye Ministersvası bilen bir gepleşlerini halkıma o kolaylıklar yaratmayan yerine burada gelip halkını korkutacak olasın seni migrasyonlu. He? Gel ben seninle görüşemem. Nerede bolsam gel görüşemem ben seninle. Bir özüm. Ben ona kan beslardan emez arkasına çürk geledir onu. Seninle özüm gepleşemem. Çıksana. Migrasyon mı sen nereden bolsan? Hay Sen tekeler kök gördün. Niktoya salam. Bitti gel. Aleyküm Bitti selam. bilesen Sesim mi? geliyor mu? Hmm, Yani bu gel nimede nimede yabancı şubede oturup ben geldi bitti yiğit 21 20 22 yaşında güleslerim geldi честно слово. Bana bir müsaade ediyle kesmekle. Pesten çıktı. ikinci etajdan üçüncü etaja götürdüler bunu. Ukrayna'da mı Kiev'de mı nerede bir yerde короче военный военный nimen akademini kutaran. İyi gelipler bunu yabancı şube sokuptular. Benim sesim geliyor tamam mı? Yo gel utan salam berdim. He. İyi gepleşip da indi. Ben adetme niye için böyle sen tuttular? Nerede tuttular zaten desem. Ay короче ben okuldan geldim. Beni короче böyle primoyu aldılar. E, a, memlekette kim var? E, Atamgurt Aşgabat'ta ministerstvoda işçidi. Yani bu o şimdi voyenların kettesi. Hı hı. Hoppa dur ya gör. E madem senin atan voyenli minister kettesi Nujeli sana voyenli bilet alıp bilmedi veya olmasa okunu sen gitmeden dokumentlerini alıp bilmedi. Sen kime nime okulsan ya bu burada ülke? Короче, utka. Düşündün mü? Подсадной utka. Düşündün mü? Ben bunu, sıra, ben bunu sразу выкупать ettim. Ben korkma yüzümü görkezmeye. Bu korkacaklar korksun. Yani nimeye korkup Eyvallah. benim bolcağım boldu geleceğim var mı yok mu Huda biledir. Yani, yani kızlarım var, Yaşın, aktıklar yaşın var. neçede Ali? Yaşım 41 evlenmeyen bekar firmanın müdürü ben. Ee, önemli emez müdür bolup bolmanyň zady aýtjakdym. Bu yaşta özüňi izinden silmek dogry emez bence. Ya makara eğer de sen silmesen, ben silmesem, o silmese, bu silmese e kaçanı içerli bundan Hayır, bu. ben sana riznini silmek e, silme derken yani 41 yaştan sonra nimem boladı, nimem kaladı onu düşünme. Hemme zadyňam normalny boladı. İnşallah. İnşallah. Yaxşı bolsun. İnşallah bak. E, Duz privet, çata Привет. meňzere privet, Faraply, Seydile meňzer bar broja, meňzere hem salam, nereli O, bolsaňyzlar o türkmenlere. zaman yanlış yazmadan Duz, doğru ya- ben Duz. migrasyon işleri pigreşi de yazasan Ay da son Ali bir yanlış minut anlamaz. bir minut durun şunu eşitelik ana. Ha, Niktoya hadi bu verin. ussur Duz, mustur tamam bu zatlarda. Duz, ýagşymysan, hemme zatlaryň ýagşymy? Ee, şükür yaxşı normalny. Yürap misler kandy. Apaň ýagşymy, sagman ýürepdimi, Rahmet. habarlaşasam? Owa işläp ýörüpdim ben Tekirdağ'da. E, e, meni вроде tanamadyňyzlar, zaten adym ýazyksyz uýandy. Может E, da. men zatda e, gruppada Mutlu da bir olsam общаться etdim. E, Murat Türkmen dep ýadyňda Aa, barmy все, ýokmy? все tanıdım. Hatynym bilen bile e, участвовать eden. Düşündüm, tanıdım indi. Все. Kandy Evet. normalny mı? Kadıköy'de Kadıköy'de ustud ettiğinizde puan dersen hattının bile. E, yok men e, Kadıköy'de emez özümün e, berde В общем, börde Bir, jur, köyde выступать etdim. Düşündüm bir ben jurnalist tanıdım. bilen puan da. Düşünmedim. Bir, bir jurnalistten var vrozi bu da. Ýok eke men düşündim Ýok, nime diýjek bolupanyny žurnalist, dana. žurnalist Hazır özüni ýok. tanadasy gelen ýok gerekmidi. Aýdyber iş tutmuş sen Murat. E, Молодец, просто Kara Türkman e, pes etmeň zaýada oturypsylar. Реально приветствую saňa. E, az dogry eger dogrusyny dogry aýtmak gerekirse, hani mende bile seniňki tak cesaret ýok, helal bolsun. Estağfurullah. E, hani Bu, dogry bu, zat bu bir dogry erkek yani. ben sana aýdaýyn. Bu bir erkek. Her kim o ýeňilenini e, ten almydy. Bu dogry aýdyp oturan. Malades. Bak ene şu E, sen istirada Özýem oturan tüňä göreşi kız. sana eke özýem göreşip ýörepdi Sen simýasy bilen bile. malades. Men, men, men takip edemem, göremem ben. Hani az prosto indi canım sıkıldı artık doydum. Menem dedim ki bir katılayım hani bir sizler bilen bir Gara, sohbet edeyim e, artık. Ya yeter Rizin dedim. şuny tek zat bilesenmi Ali? E, Rizin şuny tek zat. E, Rizin'de e, bir güçlünü yıkmak için gerçekten özüňem güçlü olman lazım. Ya E, yetmedi, ve dur, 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 güçlü yetmedi olmak mi güçlü olalımız ya? Yetmedi mi artık ya? Güçlü olalım Dur, artık ya. dur, dur, dur. Biz güçlü olmak derken yani gidip e, spor zalda kaç atsa etmeli diyem yok menem zaten. Düşündüm, düşündüm ben sen, E, düşündüm. menin aytjak bu oturan zadım bilemem halk bir güçtür. No e, halkın e, halka hem bir e, özünü güç olarak tanıtman lazım. Anlatabiliyor muyum? E, Hmm. halka da e, bir e, şey göstermen lazım. E, bir Hazır sen yayının başında aýtdyň ya iskra. Yani sene halk arkaňdan gitmesi üçin hani hazır bizlerin pikirlenmemiz gereken zat şu. Halk bizlerin izimizden gitmek üçin bizler nime zatlar görgezi bilemiz halka düşündün mü? Yani Hmm. halka Doğru. turunlar gittik bilen o zatlar bolmady hiç zat anlatabiliyor muyum? Doğru. Wagtynda e, adyny tutup oturman özümiz zaten e, şöyle işlep ýörepmiz. Wagtynda şörýäm şo zatlary atlatdy ve e, tarihtan o şo ge- geçmişten ders alarak e, yolumuzu asla tutubilemiz. Men şo taraftan zat edemem. Prosta e, halka prosta turunlar gittik bilen zat bolmady. Потому Doğru. halk abijatsa etmenler e, hiç kimem abijatsa etmesin. Köp adamın da e, gözü açılan yok. Köp adam e, nimenin nimediğine vapşe düşünmedi. Asobinli yaşlarımız e, Türkmenistan'dan simbolü taza gelenler zatlar beyni hemmesinin yıkanan yani e, Türkmen başı ruhnama yenen bir zat e, bu Goturgulu mu yenen bir zat mı artık adı neyse. Adaptif, adaptif etmeleri için vakt gerekti sen doğru mu? Düşündün mü İşte sen? adaptif etmesi için e, ne tolka vakt. E, vakt hem e, vakt zaten e, en pahalı zatımız vakt. E, prosta e, gerçekten bir zatlar e, hani bir zat etmemiz lazım ki Ali halk ştobu bizlere yani inanabilirdik düşündüğünüzde mi? Yani Naprimер nime bizlerin şetsek hazır bolady Niktoýa. Naprimер kelleňde nime bar seniň? Eh, menin kellemde Mesela nime yani değil mi? köp Bir dakika, zat bir dakika, var bir dakika, ve men bir dakika, e, bir dakika, hemme dur, dur. zatı dile dilde aydı bilinme meslere Murat, doğru zat Murat, aydın ve meslere e, может e, hazır bu yanda oturup fikirlerine oturandınız var hani e, prosto tak gep at oturandı. No men na samom dele e, özümün yolum var. Men e, izimde gelebilecek erkek tek arkamda ölü bilecek e, 100 100 kişiden köprak adam var. Ve men şu zada kıynalaman işin doğrusu e, köpüsüne finansıvı e, zat etmeli bolasan arkamdan gelmesi için. No onun için обижаться edinme. Потому что реально e, hazırki жизньде e, şu finansıvı e, zadın ýagdaýyň dogry düzük bolmasa hiç kim zat edebilmedi. Arkandan gelesi gelmedi. Bu во-первых, потому что hazırki döwürde e, kim kanakan düşünse düşüneversin. E, hazırki döwürde güç demek, gerçekten güçlü demek, pullu demek. Yani ben bunun için e, başka bir yol seçtim. Özümün yolum var. E, özümün yolum derken ben halk bilen конечно, no men şu zady pikirlenemem. O sam özüňizler oturup pikirlenip görüňler. Ras bardyňyzlar hemmeňize. Hemmemiz bardyk. Yerimizden turdik hemmemiz. İ ýüre başladyk. Bu zatlaryň özi bolmady bilesizlermi? Bunun üçin e, o adamlar obespeçit etmeli düşündüňizmi? Yani o adamlar turup e, gece gündüz yolda ýürecek bolsa, hemme zat zat etjek bolsa e, ve öyüne izine dönmemeleri lazım. Yani gece men e, geçligeçe durayım, geçlik soň öýe gaýdyn diýen zat bolmaması lazım. Anlatabiliyor muyum? Daýanyşma bolmaz Yani meken Niktoýa? Naprimýer, halk Gara, bardy kana daýan, aýaga gara, galdy. daýanyş, gara. Daşardaky adamlara wot Du, halkdan öýüne du, gidip nirde men, bolsak men biz size, haýsy welaýatda bolsak suwy, nany du, işte aýdyşym tek. Dusya, gara, Dusyam, bu zatlar e, bilesizlermi? Bu bizlerin hotelkalarymyz, obijatsa etmäňler. Bu bizlerin Ýöne men hotelkalarymyz, eşit, şto eşit bizlere oturman sen pikirleriňi adamlar bitirersiň maňa. işte Adamlar e, turup hani men bitte nan bereyim, men ikite naha, e, e, birte koyun soyun, öňüne koyun adamların unakan poverьте, hiç kim unakan zat etmedi. O bu pustoy hayal yani belki sizlerin hayallerinizlere zat oturandır ama bu zatlar pustoy. Hani meniň aýtjak bolup oturan zadym realny e, bir zat etjek bolsaňyzlar, realny bir zat etjek bolsak daha doğrusu men hemşe sizleri takip edemen. Hani prosto tak hani böre girip hazır men indi hesap açtım özümem. Sag ol. Iminli özümiň başga başga hesabym bardy. Başga hesabymda aýlanyp ýören wagty sizleri gördüm. Sizleri görenden soň özüm hesap açdym lany tazaldan girdim. Потому что meniň ana hesabym bilen sizler bilen gepleşip bilinmän. Потому Men что düşünemem. geregemezdi. Özümi tanadasym gelmedi düşündiňize. Yani meniň niýetim e, başga hili. Men realny bilesizlermi? E, güçlü adamlar naprimýer ýene faraon, e, faraon depme. İşte Çingiz han, ýenen birteleri. Taryhdan prosta zat alymlar. Nim üçin prosta özüňizler soradyňyzam nim üçin şu adamlaryň izinden milyonlarca adam ölünçe giden? Ot nim üçin? İdeo ideologiyası No, правильный. owa, wrode by. Ne, İdeologiyası pro, ne prost ideologiya, dik durmak. Hiçbir Duralım. zaman hiç kartını aç koymaptı. Semyasına hemşe поддерживать eden ve Wot şu adamlar zatlar önemli izinden doğru. gelen düşündünüzler mi? Hani e, men prosta e, tarixdan ders almağı yaxşı görəmən ve e, qanday desem hayal bilen yaşasım gelmedi mənim. Tam işte Bak mesela gerçek şuna bilen hemen başka Çingiz Realistler hayal Han'a короче. zaten. Bak Çingiz Mən Han'a realist, mən real Baksana adam mən. Murçi. Murçi. Aha. Bak, Çingiz, O. bak Murat az Çingiz Han hakta zaten vaat ettin ya. Bak yana temadan en başında hem ettim bir bolalım dedi mi? Bak Çingiz Han hem Evet. с нуля başladı. Çingiz Han hem Bilemem. также с нуля başladı. Если так взять. Ova. No Çingiz Han eke. Ce Kara cesaretli Ýaňky bilen zatlary kanday garaman Ali. problemalary Ekem. işledileli. Давайте. Murçik Aleke kanday Ekem. решать etse bak bolady bak finansowy E, problemalary. Naprimýer, hazir adamlara kanday inandyrsak bolady, kanday bir podдерживать etsek bolady. Meselem, kanaka pikir bar Duş, men kelleňizlerde. saňa bir zat aýdym mı? Aýtma. E, men saňa ýaňy aýtdym, e, ýenem bir gezek gaýtalaman. Men realist, ha- hayal bilen ýaşamagy ýaman göremen. Tamam. Men e, hazır hazır naprimýer halkyň aýaga turup e, iziňden gelmesi e, %99.9 yani gelmedi izinden. Bu bir gerçek yani anlatabiliyor muyum? Şimdi senin izinden e, 5 milyonun içinden gelse gelse 200 tesi gelerdi. Bunu sen özün diriş hayatı sen. Sen Hı hı. özün Murçi. e, yadında Murçi. bolsa Aksaray tarafında e, 500 kişiden Murat. fazla adam vardı çatta. Hemme gele drontu. Bunun özün живой şa- hayatı sen. Ve çağıran vaktin gelen adam toplasan toplasan 50 kişidir. 50 kişiden köpüsü Ýok, zaten gitti. köpçülikdik. Dogry, E, dogry, köpçülikdik. Belki hani maks ha, maksimum hani e, şu gelemen diyenlerin Hemmesi yüzde gelmedi, e, dogry. 30 %30 prosentte %30 prosenti kança bolady? İşte gdzie-to 150 ta adam bolady. Ha, maksimum I %30 başga prosentte. gruppalardan hem geldiler. Niktoýa bilesem halk hareketidir işte Bilemem, şudur budur. bilemem. Bulardan hem Duş, gep hoşlanlar unda var. emez. Yok, sen bana düşünmedin. Gep Düşün unda emez. atman Ben da. sana açar bu oturanladım. Ee, bu senin Türkiye'de yanına e, köp adam geledi. Min teyem geledi. No, e, bördeki senin yanına gelen adam men üçün, lişni men üçün o kadar önemli emez. Men üçün, hadi ben Türkmenistan'a gidiyor Türkmendayan vaxtım. Samalota uçak alıp yanına minen adamlar. Senin yanına 150 te gelen bolsa inan şonun 30 tası ya geledi sen bilen ya gelmedi. Dogry. Me- Men ina bu sayı, mene ina bu realni sayı, mene börde çıkıp pantovka bu men üçün sayı emez. Men şonun üçün aýdyp ben, men realist adam. Düşündüm. Ee, Indi ve gara halkı şu kara ýaňky ýaňky finansir meseleye etmek üçün gelsek. niçe desem bilesen mi? Aha. Kara finansir etmek üçün naprimýer e, prosta prosta kaba hesap hesaplaman. 1 milyon 1 milyon adam köçeye çykdy ili tam 10 miň tä. Sen bilen ilk başda çykdy 10 miň kişi. Sen 10 miň kişiniň hemme zadyny ýep içerini sen zat etmeli sen. Anlatabiliyor muyum? Bir glawar bolarak sen şolary aç koýmamazlyk üçin bir plan düzesen. Onuň üçinem maksimum 20 miň dollar ili hem 30 miň dollar. Düşündiňmi? Tutulan Şimdi wagty adwokatydyr, şusudyr, busudyr däl, puluny obespeçit etmek üçin de oturtsan. Hem hemme zady bilen obespeçit edesen. Hazır может köp adam üçin 30 miň dollar, o 40 miň dollar, 50 miň dollar. Men sizlere bir zat aýdyn, o zat hiç zadam emes. 30 miň, 40 miň dollar wapşe hiç zat emes. Bu ýörüşde anlatabiliyor muyum? Çünki sizler bizler nesip bolsa bu ýola çykyp bir baryp bir uýanda bir zat turagaýsak, uje sen döwleti kazanasan. Ýagny seniň eliňden çykan 60 miň, 100 miň dollar hiç zat emes. Ýagny şony aýtjak bolupman. Bu wa-perwih. Wa-wtoryh, adamlary özüňe çekibilmek üçin, naprimer, meniň zadym, men skoro öýe gidemen. Men toka aýdyman, men skoro öýe gidemen. We men Türkmenistana baryp asta-astan ýürejakman. Meniň Türkmenistanda hem poddeşkalarym bar, Hudaýa şükür dostlarym bar, zatlarym bar, tanyşlarym bar. Uýanda zat edemen. Men şu ýerden durubam zat edemen. İşte örde nime bolup oturan, nime kalyp oturan, ekonomiçeskiý položeniýe, nim üçin dollar imенно ýokaryýa dogry gidip oturan, dalneýşim bizerde nime bolady. Ine bu zatlary hemme zady Aýdyp kontrol berkany edemen. bizlerem bilelik hany. Bizlerem interesno. Paýlaş şonuň üçin geldiň Nu, efire, pažalsta. du, du, Duş, e, dolga istoriýa düşüneseň. Men Olsun, sizlere ben men uzun uzun men düşündirip eşidemem aýdyp sen. Men bermeli. meniň kyssak wagtym ýok. Muny Gara Duş. Dur, Murat, Во-первых, e, Murat, aha, aýt. Murat, Hawa, hawa. Murat dur bir dakika indi. Bak, Dur, dur, e, dur, dur. Seniň aýda oturan gepleriňde jany bar, realist diýen temaňda jany bar. Bu real Eyvallah. realniýe ötürmek üçin, realniýe ötürmek üçin birinjiden как говорится красота требует жертвы. Düşünesən, başda başda bir žertwa etmek gerek ara sen bu 20 miň 30 miň dollar diýen zaty kim saňa hä-de birisi özüniň býujetinden çykaryp bermedi. Dogrymy? Eke, Karan Karan bir eke, ýa şunaka meňe zat hiç bar-da, kimden eger pul dogrudanam geremez. şu işe bir Meňe gönül hiç koýan kimiň bolsak, puly men pikirimçe geremez. bir zatlar etse bolady. Janym ekem, sen siz Bak menden soramaly zadyňyz şütü, Karan. Soragyňyzy e, dogry zaý ediň. Me, e, obijatsa etmäň ýene janym ekem. Siz meniň ekem ýaşyndasyz. estagfurullah. E, e, şuny tek. Men e, bitesinden meňe pul gerek däm ýok. Meňe hiç kimiň bir manat puly geremez. Meniň öz güjüm özüme ýetedi Hudaýa şükür. Ben E, seni prosta rencide, rencide etmek için aýtmadym bu gepi. Ýok, ýok. Garaň eke, iminli ine şu men men şonuň üçin aýdyp oturman eke. Men hiç ýerde görünmedim hem, görünmenem köp. No, meniň e, elimde men elimdeki zatdan bahsedip oturman ve hem yani köp kişinin yapması gereken zatlardan bahsedip oturman. Bu, Bu dava bu şöyle Duşa, nokta Duşa'nı zat etmedi. Duşa, kara. Bu şöyle senin nokta zadın emez. Glavnolar şöyle bar, bilesene. ya sen beni Ho- hiç bir saniye sen şöyle bir nokta koy da Otman bir dakika dur da bir Hoş. Hoş eke, hoş. Gepleşip durma Hoş. geldim az. Doku gepleşinler, diskussiýa Hoş Kara, eke. продолжать etsin. Sinirlenme, sinirlenmeye gerek yok eke canım eken. Yok prosta sinirlenen yok. Niye ben sinirlenirken yok. Malımı paylaşımlarım yok mu yani? Hemcemizi paylaşımlarımız yok mu? Yok sinirlerim yok. Yok, İşte bolsaydın kovarın. Ha? Malınız bolsaydın kovarın. Yok yok sağ ol. Kara ülke. Senin bu içindeki derdini, realini zadını ben düşündüm. Ee, inan da otmaz sana ben bu zatları düşündüm. Strateji bu işte strateji hem gerek. Düşünesen mi? Sana e, bir de film vardı yadında var mı yok mu bilinmem. Timur Ivo Komandi denen film vardı bilesen mi? Eke Nime men kino hakda o? görmen. Kitap kitap aytsanız men kitap köp okumayan. Timur Ivo Молодец, Komandi Murat. denen kino gördün mü? Bize ben Görmedim küçük no. Eğer yaxşı bolsa göremen. Men kitap okumayı yaxşı görem. Sovetski film bu. Ben e, şkolnik vakitlerimde ben bu filmi görendim ve özümem Timurçuttum ben özüme. Yani He. Timuristim ben. Bu Timurçular diyen zat bu yaşlılara, pensiyonerlere e, ya bu masa yani bu e, kaç bu savaşta veteranlara, azatlara öylerine var kömek edip yürüttük. Ben mesela bizlerde bir 6-7 beçe vardı klasımızda. Yani ben dostum var Suhrab da. O, yani klasdaşlarymyzda toplanyşatdyk. O, gidetdik pensionerlere ýa bolmasa weteranlaryň öýlerine gidip kimine atyzyny agdaryp bermeli bolarmy, kiminiň otuny daşy bermeli bolarmy, magazine gitmeli bolarmy. Yani şunakan ıvır zıvır işlerden kömekleşip ýüritdik bizler. Yani Ýardamperwer. Beçe bize. Kömek edip ýüritdik. Yani bir şekilde yani bir yararymyz dokunsun maksady. Arkadiý Gaýdaýyň kinosy, правильно? Arkadiý Gaýdaýyň kinosy. Eyvallah. Ine, bak ine şu e, şundan biraz yine ibret alyp ve senin hem aydanlarından biraz yine yola çıkıp ibret alyp düşünesen mi? Ağzı birlikimizi mutide bolady. Mutide de bolady. Ağzı birlik. Eke hazır ki abijatsa etme, hazır ağzı birliği. E, sen abijatsa etme. Sen hayır şimdi tek real zatlara realni karım Doğru ediyorsan. E, burada sponsor etmek gerek doğru. Ben hiç kim özünün işini taşlap, gücünü taşlap o miting avat etmeye gelmeyecek. Yani, gördün mü mitingler paylaşılanlarını hem gördün mü? Ama bosa bosa bir 100 kişi, 150 kişi çıktılar. Kıbrıs'ta 15-20 kişi çıktı. Ama çıkanlar hem içindekileri döküp çıktılar. Harbiden tüylerini döktüler. Düşündün mü? Amerikanski film emez Mansur. Rasiski film var. Eke kommentariýalara garam şu meseleler barada gepleşeli diskussiýa edeli nimeler edip bilemiz. Bir sonuça baraly karantin falan yok indi. Men gördüm Juma Sapar tanysan Murat da. Madem madem eğer de karantin kal bak Eke madem eğer de karantin Tanysan da nimeni Juma Sapary. Men gördüm mitinga koşulyp ýörepdi. Yani bir sürü adam edip ýörepdi. Nime üçin başgalara boladam bizlere bolmady naprimer da. Bizler ili bir tese zarar bermek üçin baramyz ýok. Ýa börde etmin diňe garaşmalymy Türkmenistana garaşmalymy kanka pikirdesiler. Duş. Men börde sizleriň mitingiňizlere ýesli çesno barmadymam men prosto podderžiwat etdim men wideo bilen podderžiwat etdim потому что barybilmedim no baran bolsamam men prosto seniň ýanyňa baratdym i aýdatdym Duş bu zatlary koý börde. Düşündiňmi? Prosta men saňa aýtjak bolup oturan zatlarym bördeki e, dişe çykyp bagyrmalarymyz e, obijatsa etme. Derýanyň narysynda duran, hüýrüp duran bir küçükden men korkumam. Obijatsa etme. Hiç kimem obijatsa etme. Ýo men düşünip Narýa ötjek. Narýa Narýa ötmek üçin zaten ýüzümi görkezem ýok. Anu ýollary 2023-e 23-e çe ýapyk bolsa garaşjaksanmy? 2023-e çemez. Men skora gidemen. Может köpüsi gidibilmedi, no men gidemen. Yani e, o ben sizlere men men sire bir zat aýdam ýok. Men men ötüp gidemen. Zilenkany basdyn diýsen karoçe onda sen. E, ben bir Aynen men kararly men ötüp gidemen. No ötüp gidenden soň uýana barandan soň asta-astan asta-asta asta-asta hemme zat asta-asta bilemen men e, bu iki ýyl emez yani üç ýyl emez. Sizler dört ýyl börde e, zaý etseňizler hem uýanda to adam toplamak üçin gerçekten iki ýyl 2 ýyldan arda toplabilsem şükürler olsun maňa. Maňa gara Потому Niktoýa что Türkmenistanda Türkmenistanda Sähel ýeňkä Ali Özbegiň aýdyşdek Ekeşkanyň aýdyşdek şu iskra şu bir powod bolsa boldy hemme kim şony Вот garaşyp именно durupdy. именно Şuny powod bolsa boldy Duş gara şu zady ýadyňdan çykarma eger Türkmenistanda 12 tek zat başlasa Reski başlasa sizler aýda ine naprimer aýdasana börden srazu uçup baramyz kömege dep. Dogry emezmi? Mhm. Hiç kim barmady. Emin ol sama samolýotlary ýollary ýapadylar nere uçup barasan soň. Hawa Bu dogry. ýanda e, grajdanskiý waýna Hemme çykan kimiň Bu zatlar semýasy narda bolady? Neujeli adamlar şu semýasyny goramak üçin bir Bu zatlar Ne, börde ne, bak ne bak tolko bu sen zatları daže börde barjak yani bolsaňam barabilmişsen. Alo. Alo. Ya benim Alo. sesim eşittin ya. Eşit Bak bu zatlar ya harbiden son ayda sen yine murçuk demek ki kız olsun. Ben kızlarım yok. Burası sen gapiriyorsan ben hem gapir arasında bize sok aça bulutma. Aýdyň aýdyň. Senin gapin yok. Ee, gap vermişsem ben oruslar tek demedi bilmem. Ular gapli de birbirine go ya по очереди de. Ben öyle doğru aeroportta bizleri koymadılar buna gidişte. Doğru dostum. Ama, e, bunu hakikaten ben az aydam var yani derdim döküledi. Bunu lütfü iň ýagşysy, iň ýagşysy bir de sözlemez, Derneğe iň gelin. ýagşysy görüşip, ama görüşip gepleşenimiz, absürde Görüşelim. etmemiz namlu bu makul oladı. Men İnanın var. ýüzümi hiç kime görgezi bilmän, obijat etmän. Men Yo sizlere yo hökman emez. inanmanymdan emez. Gerekmedi Murçik. Hökman emez. Men düşünüp sen. Men hiç kime hiç kime ýüzümi görgezi bilmän. Düşündüm. Потому Ee, Kara что e, aha, aýt. Ayçak e, napasedik bir zat bolsa aydın var yani iki kişi karaşotan var ya malayın men hay. Вечер добрый. Hoş Ben, geldiniz vatandaşlar. mesela, mesela hakikaten aydın bir zat. Aydın eken. Ben özüm için. Yani şu yiğidin gepini bilen saglaşavas edemen. Takı na samом деле, yani bu yankaydan kinomu yani bir ortaya alsanızlar, yani doğru. Yani finanslı поддержка olmasa bolmadı. No Çingiz Han'ın hem Timurlar hem biz поддержка ettiler bu işleri. Biz поддержки. No, şuna inanaman ki, şuna inanaman ki eğer de eğer de 3-5 kişi bolsak hem 10 kişi bolsak hem 5 kişi bolsak hem az gına bolsa hem hareket edilse kalanları hem gelediler. Değil mi için? Bak şimdi. Hemme kim yine ağzım bozulacak da buna. Hemme kim doydu doğru mu? Hemme kim doydu. Hemme kim e, çekinedi. Ya birisi hani bak 30 yaşındaki kız artık yeter de bu zebeb olan beçlerini görebilmeyenden efilere çıkıp başlayan şu kız çıkan bolsa Ulan bize erkekler nime çıkamız yok? Ben şuna hayran kalamam. En evvel siz ki film ama yani göremem Pobeda kanalda. Bir de sniper şak kız var. Amerikanский nime çıkadı dedi. Я убила 39 э, фашистов, dedi, джентльмен Вы не над... Вам не надоело, говорит, прятаться за моей спиной dedi. Bak şu kız çık oturan, 30 yaşındaki kız çık oturan, bunca erkekler duran böyle, işlep yürekler, yiğitler. Daha özünün keyfi bilen, özünün işi bilen, özünün simesi bilen, özünün derdi bilen. Ama bir karım var, şu kız nimşe edip yürüyen, şu kız nime için çırpınıp yürüyen, şu kız kim için çırpınıp yürüyen, özünün keyfi için, özünün üyüne barabilmesi için ya böyle oturup çıktı, ya yine bir zat boldu, basıldı falan filan tam. Bunun için mesela bu yurdu için, vatanı için para etmek için çık oturan böyle. Ben hepsini, ben hepsini bilemem ki. Uzadı doğru Ben hepsini aydasan bilemem ki, Uzadı. ben, ben hepsini bilemem ki bak eğer de eğer de hazırdan bu hareketli başlamazsak erte bir gün Kitay geledi ya Orus geledi toprağımızı elden aladılar. Hren giremiz yurdumuza. Hren giremiz. Mesela aydın garantiya bunda. Yurdumuza girip şu kiralarımızda oturup kalamız. Şu kiralarımızda oturup kalamız. Hayır. Allah razı olsun Türklerden. Türkler yine de e, Suriyelilere davranan tek bizlere davranmadılar. Hmm. Soydaşımız, kardeşimiz dediler. Yani bizlere yakşı paydaşlık etti. Kimisi e, köpsi yakşılık gördü. Bizden içimizdeki kebir nankörler nankörlük emedenleri var. Düşünesen mi? Doğru. No. Hareket etmezsek bereket olmaz. Bak şu şappat tek kız harekete oturan yüzünü açıp ben, ben seni приветствую. Ben seni Sağ olun приветствую. aka. Ke. Hakikaten Elimizden ben gelen seni ke. приветствую. Ben, Kəbir adamlar ya söylədi ben, bana, ben, sən nimə ben, düşünəsən, sənin elindən nimə gələr deb. Mən tamam köp zatlara moş düşünüm mən, no mən düşüncək bolup, bir zat etcək bolup стараться edip Вот şunu düşününlər. Стараюсь. Duş. Elimdən gələni Duşa. e, ən yaxşısını etmək üçün bak, стараться edip bu, bu kategori adamlar var ya, o kategori adamlar elinden bir bok gelmedi. O, bari bir karışma. Otur kırağda otur. İşte ben yerde hakikaten prezident bolsam en aşağıdaki tipler var ya şurada hazır. Ey sen işte de bilmişsen, oy, bunu da edebilmişsen, bunu da edebilmişsen diyenler var ya burada bizimkilerin köpüsü yürüyenler var ya. Eğer de ben prezident bolsam kulüde şuna kan tip kategoriler var ya kolxoza fermaga kovarattım var клянусь. Türkiye'den çağırıp alattım bu primoy fermaga. Pakayt von tam gavnavozlarda işte Aka, bir oynadık. unday demang. Ular ham adam. Köpüsi köpüsi düşünmedi. Adam Mən bakın- qara başda Peki, TikToka peki, girən dur, vaxtım dur, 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 dur. Peki bunlar adam. Sen adam emez mi? Bunlar sen Ben adam yerine düşünemem. koyup getirdiler mi peki? Şu, Da, şu da, geplerini da. aydan vaxtlarında, şu gepleri yazan vaxtlarında seni adam yerine koyup getirdiler mi? Yox, mən düşünəməm. Prosta Sen- qaran mən sen başda düşünüyorsun, TikToka, bilmiyorsun, əkən mən değil mi? eşitdim TikToka düş girən vaxtım həməsi məni yaman görətdi. İndi düşünüb adam köpəli başladı. Düşünəsizmi? E, bizlər də, Ya ne ben, только məni, bizlər artistləri başlarda ben seni, düşünüblər, ben bizlər seni yaman kök açtım. görətdilər. Ben seni Nu vaxt işten üçkədə kök oturan, gördüm. görkəzdə oturan adamları düşünəsin. Biçinə vaxta most ehtiyacı var adamların. Duşa. Ben öýe pul sorup, Ali öýe pul Ali sorarsan eke. pul Garaň gitedi. Ali Öýe pul eke. sorarsan pul gitedi. Ali eke. Dur demek gerek artık buna da. Hakikaten dur Duşa. demek gerek. Garaňlar. Dur Oh. demek gerek. Ot şu dur demek üçin planyňyzlar barmy wapşe? Mende bar. Mende bar. Nime? Bizlerin Gidip bar ağzını tulka vurup biçine dövmek vakt mi? gerek. Bilesenmi Niktoya? Yok. Az maz Vakt vakt demek. gerek. Ha, vaktan doğru bir splaçonlu olmakımız için vakt gerek boladı doğru. No. Hani просто представь себе сплочиться ettik. Сплочиться edenden sonra bir hareket var. Bu hareket etmeden de bu olmaz. Diyelim ki Ali eke, diyelim ki bir zatlara ettik ki basıldınız son. Tayar mısın şuna zatlara? Ana benim görmeyen deşiyim mi yavru? Düşündüm. Hayım da spasiba Niktoya Ali eke iki kişi karaşatanlar yamanalı. Habarlaşalı Bak yazın bana liçkadan öz kanalıma Taganva'ya yazın hayma. Habarlaşalı. ben Bar plan esip İmozat, olsa İmozat olsa direkt silahla gidecek dedi. Bak Gülizar, Gülizar 85 yazar. Ya Hükmen emez bu silah. Yani yok yok o ona silah geplere hükmen gerek yok vatandaşlar. emez. Bak mesela bir sana diyeyim mi? Bak просто элементарный пример. Уличный boyu alınlar. Уличный boyu. Yine mesela hazır şuna şnega bol gelende. Az yine yayın açsan öğüne polis geldi. Hani sigara çeksen polis aladı. Arak içtin ağzından isi geldi mi polis alıp giderdi. Şuna kan şnega var doğru mu? Hmm. Mış mış var şuna kan doğru mu? Ya artık kim eşitse eşite versin, kim görse göre versin. Ben burada edeyim sizlere. Eğer de hakikaten e, yani menden yiğitler olsa 3-5 tane mentin ağzı burnunu dağıt. Bir anki mentler hem şu şnega giderdi. Bir anki mentler hem kork başladı. Eskiden ben yadımda ben böyle gelmesinin Gayişnikler kolhozlu teritoriyalarda, kolhozlu teritoriyalarda mesela Denau taraf, Moskovski taraflarda gayişnikler durmaya korkattılar öyle posta. Çünkü Eskiden kolhozluklar tuzaklar bir, eke. o, bir, bir iki gezek kolhozluklar hemen mentleri paçakını çıkardılar. Kaydıp hem böyle mentler girmiyor durum oldu böyle karışmıyor durum oldu. Öyle post kart, post artık yok. Post kalmadı Ali, orada. Değil Ali. mi? Çünkü, çünkü bak bir dakika müsaade et paşam. Bir dakika müsaade et paşam. Bak benim bak, derdim kette ben ipucu ipucu ber otman. Yani ki ülkem aitti hani hani iskra miskra falan filan. Bak ben ipuçları ber otman. Ve yani yayından atılmamak için akurat mı akurat mı gepli otman alayım. Bak ben sana ait otman. Ali. Bir, Canım bir ekem. yerde bir yerde iki Kırmıyorum. yerde üç beş hareket etsen var ya inan ki bir an mentler hem hareketini boş verdiler. Bunlar hem çünkü e, emir kulları Vot. emir kulları Canım boğarları ekem. için emir kulları bu. Canım Ya ekem. artık beni susturmayın da gözünüzü yağını seveyim abi yetmedi mi ya? Ben sizi susturacak Niktoya niyetim yok. Briştel'in Çok daydı siz olsun. yadınızdan çıkarmayın. Yılanı öldürecek olsan kellesini kesmeli. Men turup Hmm. hissada bar bilmişsiz. Tamam ben öylerindeyim ben Ayça gepim var ama bak yine bak terörist terörist diyeceklerdi vallahi yemin ederim dedi bak. Ya teröristle alakası yok ha teröristle alakası yok sen vatanını kurtaracaksan bu kadar zulümle ben o titre başladım ya kulünüz ben Eke ya döküler ben azı uspokojte Ali eke ya ben azı uspokojte ya ben Men karan bu ya yana ben koşular beni bir al aydanın tek beni gepleşemiz gelin derneğe nesip olsa beni Karaşotanlar alanlardan yamalayına ki hayım korkma. dernekte yüzde Ee, oturayım da kansa arkayın bizlere nime için nime Bu gepleşecek piçi adam yok. bu piç bu piçi havusa varsam nereden tapmalısın? Yani Ma piçi bana havusa hem karan vardım derim. Taganvaya yazın ben size adres telefon nomeri mesaj veremem hoş. Nerede yazın Taganova'da? da WhatsApp'ta yazın. e, Taganva Taganva bir dep yazın W bilen Taganva bir. Vatandaşlar yazıp chat koyarsanız e, hemen hesabımın adına. вроде вроде chat'takilerden e, gelecek bu oturanlar var. İsteseniz ben çıkamam problema yok. Toka Ali eke hem e, çıkarayım şunu, var hem karıştıra, şu, karıştırıp oturup şunu, lan şunu, haberlaşamız. şunu aydın e, ben çıkamam. E, benim kanalımı zaten bunu e, udalit edemem. Ben zaten sonki gezek geldim. E, Ben bilen bir havarma, zaten havarlaşmalıdım tolka. Gepleşecek zatlarım var sen bilen. Benim e, hem dur. takıcı. Benim hem takıcı. E, ben sizlere hemen уважать edemem. Taganova e, 0 e, 1 dediler Kay, вроде. E, kayısı sabaçkalı mı sabaçkasız mı? W bilen Taganova Taganva. kara e, men W bu Taganova bir hesapta Instagram bolsam mı? bolsam 24 saat kalarman. 24 sagadyň içinde ýazsaňa za edermen, gepleşermiz. Bolmasa hem udalit etmek zorundaýym, özümiň hesabyma Ben girmek düşünemem. zorundaýym. Tamam. Anladym. Şonuň Düşündim. üçin zat Ben şu Gülzar'a gireyim de Gülzar bilen gepleşeyim de. Tamam mı? Tamam. Zom Tamam. zombi Sizlere zombi emanet yolunuz açık. zatta. Bu zombi zatta aktivist zattaya barttı mı yoktu mu? Bilmezsen Bilmiyorum. pakayken sağ olun. Hazır sorumuz bir minut. Zombi bart doğru. Ay. Zombi e, aktivistler barttım ya. Bilmesem Vroje barttı. Ya Zombi ben barttı. çok saygılıyım da böyle her konuşan dinliyorum dinliyorum. Kimse bana var ya izin vermiyor ki konuşmaya. Öyle olmaz ki ama. Şurada Buyur müdahale abim. toplap koyayım ya. Sırasıyla. Bir dakika buyur abim. Ha, sırasıyla konuşacağız ya. Yapmayın böyle. Herkes fikrini söylüyor. Biz de Tamam söyle söylüyoruz. abim Böyle dinliyorum. gelin şeye derneğe gelin orada konuşalım. Nasıl plan yapacağız? Ne yapacağız? Her şeyi konuşalım işte. Anladım abi. Niye Sen burada açık onu verelim sö- ki? Niye planlarımızı derneğe burada gelin söylüyoruz? diye mi söylemek için geldin? Yok yok. Bir fikrin varsa söyle e, biz de duyalım abi. Daha başka konular var. Bir bak alan artık şeysine olsun insanlar var. Bak onlar başımızı yakabilirler. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. E, biz e, tabii ki her zaman dikkat her, her Yani zaman hemen şey lazım. şimdi düşün ya böyle böyle insan yola çıkıyor ama kontrolden çıkarsa İnternetin kesil oturuptu. Afganistan Murat internetin kesil ya Abi, senin. abim internetin e, benimki çok mi? yavaş galiba. Tamam. Şimdi geliyor mu? E, Biraz kesik bölünüp geliyor Şimdi ama geliyor. geliyor mu? e, şey geliyor. Murat e, Rusa desen ben al e, Nikto'ya bilen birazcık gepleşecektim Mesela. ki bir mesele boyunca. Ben sorularım var. Onun fikri interesin bana. Rusa det birazcık gürün Tamam. edeli. Son yine devam ederiz böyle mi? Tamam. Aha sağ ol. Nikto'ya. Indi men sana sorularımdan biri. Evet. Türkmenistan'a gidecek oturupsan Evet. planını planını soramayacak конечно, но kanda aytsam Hı hı. bir 100 kişinin 200 kişinin bir zat edip bileceğine inanarsam Türkmenistan'da. Ben 100 kişinin 200 kişinin isabet edip bileceğine inanırım ama ben 100 kişinin her kaysının bir de dost tap bileceğine inanamam yani. Düşündüm. Yeterli bolar mı kendisi? Ee, asta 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 duş. Uzatlar sırası bol mundu. Desem mi? Prosta asta asta. Bir zat etecek bolsan обязательно komanda создавать etmeli. Doğru doğru. Komanda создавать etmek için bir çi güç gerek. Düşündüm. Ee, pul No, verip e, gidecek mi Nikto ya diye. Ee, kime pul gerek? Nimeye gerek? yok nime взятка berip gideceksen bu yedi. Yet, yeter. Взятка berip gideceksen bu He. yedi. Salam Ну, Arslan. uzadı soramazsanız da yaxşırak olardı. Düşündüm. Kara hareket hemme taraflayın gerek. Samglanı Evet. e, vatandaşlar şunu bilinler. Bana bir ekez vanu etti de ön pagon götürüp de оказывается. Son ben вообще koşulam yok bugüne sizlere dedi. Bugüne вообще dedi destek vermedim. Tolka dedi. Artık çıdap bilem yok dedi. Ben düşünemem. Hem aydadan gepin doğru dedi. Benim hem e, tanışlarım, bilişlerim köp var. Hemmesi hem doydu hem zattan. Tolka bizler nimeden korkamız bilesem duysa dedi. Nimeden desem 5 vilayetimiz var dedi. Şolar biri birine korka, biri birine girer dep korkaman dedi. Öz ara uruş ederler dep korkaman dedi. Потому что girdi de halıyam şu şartları çok ay maruf meselesi kutaran yok dedi. Düşündün mü? Şonakan Vindiyatda sizin fikriniz nahil doğrudan hem bizim vatandaşlarımızın arasında vilayetler arası uruş bolup biler mi? Kara, benim yanımda e, Marılıyan var, Aşkabatlıyan var, e, Kuşkudanam var. Kuşkuyan Marı'ya değişti. Кстати. Çarjovdanam var. E, bywşy narkootdeldanam bar. E, medisinadanam bar. Ekonomikadanam bar. Men e, kanday desem Извините, конечно, просто tak ýören adamlar e, hiç zatdan habary ýok. Zat edibilinmän. Swýazlar zat e, dogry ýerden tapmaly, dogry adamlar bilen gepleşmeli, e, dogry hem ýol tutmaly diýip pikir edemen. E, bularyň kstati hemmesi zat emez. Meniň tanyşlarym ili hani tanyşlarym derken meniň zatlarym emez. Soňradan tananym ili internetden tananym emez. Düşündim, E, düşündim. hemme hemmesi özümiň e, radnoýlarym. Потому что Düşündim. meniň radnoýlarym meni hemşe podдерживать etdi, дальше hem Sam glavny, podдерживать eder. sam glavny watanymyza zarar gelmesin. Ýalňyş, ýalňyşa Watanymyza, alyp barjak watanymyza, adamlary korkuzjak watanymyza gerek. zarar mundan beter bir zarar geleceğini düşünün men. Men men düşündüm E, tolko men nime hakda dutan düşünen yok sen. he, tamam. Düşüntürecek bol. Kanda aytsam sana. Bu işler yaman apasny bilesem kandy. Hemme taraplaýyn ölçäp soň hereket edinler. Yani e, Duş. korkmak üçin bahana E, aktaran adam köp. Umarım bulary korkuzmak üçin bir powut bolmaz. Inşallah niyetimize yeterimiz. Men şunu zamçet ettim vatandaşlar. Bizler şu e, video çekip halkın bizlerin önüne çıkıp niyeti yürüyenden son bizlere ulaşadı adamlar köp ve herkeli herkeli adam var. Hemmesi hem bilemem. doyup ýürepdi. Inanırlar ki hemmesi hem doyup ýürepdi. Bu revolýusiýa bolmasa bolmady Türkmenistana. Bolmasa bolmady. Уже всё. Halk последний nitkada durupdy. Şuny men bilemem. Bilemem halkın zat olanda e, zat olar velayat mı dep yazıptı zat din 76-86. Hı Yok hı. velayat demez. Prosta e, men yanlış gepledim poходу так что Yo извините. yo bizler sen düşündük. Bu hemşe bir zattan bahana tapıp yürüdüm. Bizler sen düşündük. Hemme vilayettan ama adam bar yanında oturupsan bize ayrımcılık yapamız yok. 5 vilayet 5 doğan da oturupsan. Bu e, hemme kime düşünüklük yaptı. Bu hemşe gap tapar. Hemme zattan tapar. Niço Bak страшного. e, Nikto ya. yok problema emez. E, gap tapsın tapmasın prosta e, вот şo adı yaz oturan adamam bilemen ki Türkmenistan'ın bir adamı ve e, glubine duşi все равно хочет, что hemme zaten yaxşı olmasını men 100% bilemem. E, prosta hazır e, yaz oturan yaz oturanın sebeplerinden birisi Selamun aleyküm. inamsızlığı. Düşündün. Aleyküm selam abim. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba, Teşekkür nasılsın? İyi ederim. Siz misin? nasılsınız? Beni tanıyan ben Türkmenistan'ı paylaşayım, devamlı yorumunu yapmayan biliyor musun? Gördüm. Biliyor musun? Ne, Kovmuşsun. Govuyorsunuz nerede? Umut umut şükür. Ben Ankara'da yaşıyorum. Burada Türkmenistan arkadaşlarım var. Burada kargo. Buradan kargo gönderiyor oraya. Hepsi benim arkadaşlarım. Burada işliyorlar. Evet abi. Ben de Sonra orada paylaşım paylaşım yapıyorum size. Türkmenistan'da. evet Hı, sonra Gördük videolarınızı. Köp, köp sağ olun. Benim sene o benim de az kaldı. Canlı yayın yapmaya bir 40 tane falan kaldı. Bizim bizim arkadaşlarımız takip etsin. Size canlı yayın yaparsınız. E tamam işte söyle söyle takip zaten 500 tanesi Türkmenistan'dan takip ediyor beni. Anladım anladım. E, buradakiler hepsi ben onlarla yürüyorum. 4 3 3 yıl 4 yıldır onlar hepsi benim arkadaşım Butay'da. Burada yürüyor. İstanbul'da da var çok. Beni çağırıyorlar gelin bu tarafa diye. Ben gitmeyeyim şimdi de. Zamanım var. Ne Şiirli fikir kargo var. ediyorsunuz bizim yurdumuz bu arada? Biliyorum biliyorum. Ben Türkmenistan'a gitmedim ama biliyorum. Taşoğuz var. Lebap, Çerço, ondan sonra Tahtalı var. Hepsi var. Biliyorum evet. yani. Onlardan öğreniyorum. Ben bir de siz konuşuyorsunuz ya, onlardan biraz Türkmence hep anlıyorum ben. Ee, anladık abi Türkmençe anladığını şey sorduk e, biz. E, ne düşünüyorsun? Yani nasıl bir tavsiyede bulunabilirsin? Ben nasıl düşünüyorum? Ben şey Muhammed Kurbanova'ya bir şey yapacağım, video yapacağım ona görecek. E, e, anladım abi. E, senin videonu görebilmesine bu kadar emin konuştun da e, ne kadar neden bu kadar emin konuştun senin videonu göreceği hakkında? Ya biz size sizinkilere en az mesela Türkmenistan'da zaten Türkler Türklerden gelme, Tü- Oğuzlardan gelme, Türk tayini, Ben Türkmen onu tayini. sormadım abi. Ben onu sormadım. Benim sorum şu. Neden o kadar emin konuştun benim videomu görecek diye? Görsünler abi hiç olmazsa paylaşalım en az böyle öyle görür yani insanları görür yani. Anladım. Türkmenistan Ha, evet. anladım. Sadece sen e, yanlış e, bilgi vermişsin. Yani yanlış e, konuşmuştun ilk başta. O zaman Neden? bir video pay- video paylaşacağım belki görür desen daha doğru olur bence. Tamam işte belki video tamam işte paylaşacağım video paylaşacağım görecekler orada. Anladım işte görecekler Bütün değil, Türkmenler belki görecekler Türkmenler abi. görür, Ben görecek. ben de Türkmenim ama Türkçeyi iyi bilirim. Biliyorum da tamam da onları paylaşın onlara destek olmamız gere- gerekiyor Türkmenlere. Destek ol, destek olduğun için teşekkür ederim zaten. Evet onlara tek ben zaten arkadaşlarım hepsi Türkmenle beraber yürüyek biz onlarla. Her gün beraber. Hepsini ben tanıyorum. En az Ne 2000 Ne 3000 iş tane yapardın sen onlar abi? onlar onlar ne düşünüyor? Onlar onlar nasıl düşüncede arkadaşlarınız? Ya onlar e, düşünceleri iyisi de var, şeyi de farklı insan düşünenler de var. Açılmasını çok istiyor. Onların mesela yanlış olduğunu da yapıyorlar. Oradaki insanlar e, farklı sade kendilerini koruyorlar orada. Türk hal- Türkmen halkını desteklemiyorlar onlar. Ee, abim bir şey Sadece rica edebilir kendi, miyim? kendi Pardon akrabaları abim. diyor onlar. Pardon lafını kestim abi. Bir şey rica edebilir miyim? Tabii. Ee, abim şu anda e, iki kişi şeyi bekliyor da biz e, kendi aramızda bir şeyle konuşuyorduk. Ee, Tamam. rica ettik. Sıkı- sıkıntı değil. Böyle sıkıntı değil kardeşim. Kendine iyi bak tamam böyle. Tamam, Teşekkürler. teşekkür Eyvallah. ederiz katıldığınız için Emir Bey. Baş üzerinde yeriniz var her zaman. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Tamam böyle devam. Teşekkürler. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi Aha, bakın. baka. Eyvallah. E, Müslim al Дусь, depsiler пожалуйста, yanki как, yanki Müslim bilen пожалуйста, gepleşecek köp Дуся. zadım var. Soracak köp zadım var. Hı hı. Niktoya sen yem çıkarayın istesen ki. E, gepleşen ülke dedim yaşın kiçikine menden bilemem %100. Abijat etme. Tamam. Neçe yaşındasın sen? 91. 91. yıl. Hmm. Ülke onda sen. Ah, hayunda geçirez. Tamam. Tamam da. Spasiba koşulanınız için. Ma yazsanız yaxşı bula. Mən tapıp yazaman size. Ben senin özel zadına yazantım. Tamam, oradan habarlaşamızın da. Tamam şey e, ben erten geçlik e, udarıç edemen hesabı ona göre. Tamam. Tamam, Eyvallah. tamam, tamam. Hoşunda Teşekkür özünüzə ederim. yaxşı qaran. Eyvallah. Ben Da. sizleri dinlemeyin yine de. Hay, hay, rəhmət, baka. Müslim alayım mı? Onun ham fikirləri bitçiginə. Ha, Abbasını. Vatandaşlar Galatasaray edinlər. Efir alamız mı? Alımız mı? Sizler nime desenizler, nime karar versenizler şu. Nun bana interesna. Kandi gittiler. Nime üçün gittiler. Ee, şunaka soralarım var. Üç dağıl boldu. Onu da aldım. Fikirləri interesna. Sami kim eke? Alo. Alo. Mən eşitibsizmi eke? Ses gelen yok. Tazaldan versin de. Tazaldan versin alamam. Aldım Meryem ablanı. Biraz geç geledi sesde. Düşündüm. Tolko maňa interesno. Nime üçin türkmenlerimiz öre gitdi? Kanaka niýetleri bar? Bileli. Dogry otwçat etse. Потому что akşam garaňlar al, bir tam Müslimde peçeýne bartdy. Hemişe bizlere protivdir şo dep pikir edendim. Al, al dep durdum. Nuri agam sag bolsun kyrmady aldy meni Müslime. Soň çykar dep üstelep başladyňyzlar. Ýaňky Müslimem özüniň nerdeliğini açyklady. Bizleriň Çarjowdan bir ikide şunuňkide ýiten beçeler bardy. Hatda bizleriň slişkom ýakyn tanydygym bir tanşymyz bardy, ýitdi. Şo ýana gitdi dep aýtdylar bizlere. Soň enesi köp agtardy. Nerdeliğini bilmeýin. Sorap ýüredi doganlary, zatlary. Şo barada soradym, tanyman dedi. Naprimer. Şonuň üçin sorajak köp zadym bar aslynda. Amma goşulan ýok. Sagadam on ikä geldi. Dusýa Taganowa bir näme bolýa? Ýomut näme bolýa men size düşündireýin. Taganowa diýip meň hesabym bardy. Men roliklary halka ýetirmeli roliklary tapyp paýlaşýan TikTokda. Soň sähel kiçijik bir ýerinde gan bolsa ýa-da şunuň ýaly bir zatlar bolsa şikaýat etseler, arz etseler predupreždeniýe berýär üç gezek. Birinji gezek bir gün, ikinji gezek üç gün, üçünji gezegem ýedi gün. Ondan soň ýene predupreždeniýe alsaň, polnostýu TikTok hesabyňy ýapýarlar. Soň indiki bu hesaby Taganowa bir diýip açdym, düşündiňizmi? Munam az kaldy. Ýagny munyam ýapmak üzereler. Hazir men, naprimer, kanalymdan wideo paýlaşyp bilmen, ýedi gün nime aldym, predupreždeniýe aldym. Poslednisinde duran, karoçe. Men assa-assa çykaýyn watandaşlar saat 12 erteden bilen 7-de turmaly. Goşulanyňyzlar üçin spasiba. Inşallah erten Nuri aga açar berden efiri. Menem elimden gelenini etmeye dowam edemen. Görelik hany bolar bu zatlar. Men şuny düşündim. Hereketde adam köp. Görünen veya görünmeýän. Inşallah ýeňiş biziň tarapymyzda. Özüňize ýagşy garaňlar. Saman biliyorum. Saman ýatyp duruňlar. Allaha emanet boluňlar. Çykdym men efirden. Paka. Siziňem gijäňiz rahat bolsun. Spokojnoý noçi.